88-nji jelese 95-nji ýyldan 8-nji jelese namazyň manysynyň hakynda, namazy düşünip okamaklygyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, Allah tebarek ve taala Şol Zaty Mugaddasdan doga edeýliň, 24 sagatda çekýän zähmetlerimizi Allah Taala kabul etsin. Hakykatanda şu dünýä imanly adama zyndan. Ad-dunýa sijnul mu'min we jennetul kafir diýipdir Pygamber aleyhisselam. Şu dünýä mu'min adamyň zyndany diýipdir. Mu'min diýip kime diýilýär? Allah bilen pygambere görä ýaşajak bolup ýören adam. Biziň musulmanlygymyzda hiç bir şek ýok. Muňa hiç bir şek ýok, elhamdülillah biz musulman. Ýöne Allah Taalanyň ýanynda makbul boljak bolsaň, mu'min bolmaly. O tamam Kur'anda, ahadisde gelen şu beşaratlar bar da, beşaratlar. Şu beşaratlar Mowlana Nezir Rahman sahabyň agzyndan men hod Raýbendiň menberinde eşitdim. Şu beşaratlar mu'miniň hakynda. Mu'min diýip kime diýilýär? Mu'min diýip bir adam ki, atdy günä bilen ýaşamaýar. Musulman da günä etýär, mu'min de günä etýär. Musulman atdy günä bilen ýaşaýar. Ganymat bolsa bolar. Ile görä bolsa bolar. Beter gaty tutup bermeli däldir. Musulman şol. Ta zaman iki inkar etýänçe. El çeksin aýt, nädip ýaňy muny? Mu'min diýenleri, ýani günä etmeýär. Edasa-da ene depesine dag ýykylyp gelýän-ak, Pygamber sallam aýdypdyr şony. Mu'min adam günä edende diýipdir, depesine dag ýykylyp gelýän ýalak, ýüregi howsala, istigfar edip, sadaka edip, namaz okyp, ýa Allah bagyşla bor. Şol adam mu'min adam we Allah Taalanyň mededi dünýede-de, ahyretde-de kim bilen? Mu'minler bilen musulman dogan. Çyndan ýani şu dünýe mu'min adamyň zyndanyş. Oň çyndan zähmet daşy. Ala daň bilen turup gelmeli. Halan ýeriňi gözläp bolanak. Halan ýeriňi, halan zadyňy iýip bolanak. Halan ýeriňe baryp bolanak. Halan işiňi edip bolanak. Halan wagtyň ýatyp bolanak. Zyndan şu dünýe. Oň şu dünýäň mesalyny ulamala düşündirjek bolup, bir karyger sen hesap et şu wagt ahengeride işleýär. Rihtigeride işleýär. Dürütgeride işleýär. Bir top tozanyň içinde işläp gezýär bir giden karyger. Osam şo kargeriň çekýän zähmedi şoň özüne gyn däl. Ýagny bir zadyň umydy bilen şol hoş bolup ýaşap gezipýär. Nämäň umydyna? Aý dolanda aýlyk berjekler. Eger gelip şoň gapdalyndan biri şuň tozana garyp ýörşüni görüp, Gyzgyna dürütýän kryhdegeride bir zatda şuň gyzgynyna zähmede galyp berenini görüp we şuňa şu zähmetde-de çykaraýyn-da şuny şul işden diýseň, şo karger ba tamam zähmet ýeke çekipýä. Çonki şol işden nälekem aý dolanda aýlyk aljak umyt bilen gezipýä, şol işden çykarjak adam näme duşman tutunýar. Sen meni işden çykarjak bolýaň. Ýok, baba, men seni zähmetden çykarjak bolýan. El çek baba, zähmet näme? Ine aýlyk bar aňyrda. Imanly adama-da şu dünýe eýni şo. Zähmet çekilip gezipýä. Der dökülip gezipýär, al adam muny ukudan turuzýar. 1001 dünýäniň peýdasyndan galyp, ahyratyň peýdasy diýip mesjide garşy ýörtük gaýdylýar. Şuň hemmesi näme umyt bilen? Wa ma tuqaddimu li anfusikum min haýrin tejiduhu indallah. Wa ma tuqaddimu ol bir zady ki öňüňizden iberýärsiňiz min haýrin haýyrdan tejiduhu indallah onuň sogabyny Allahyň ýanynda taparsyňyz. Şo sogabyň umydy bilen gezilip ýör. Ýogsam bu edilip duran iş bar-a, muny eger birine pullyny etdirmek bolsa şu wagt gel sen günde saňa bäş wagt namaza gelseň sen palança pul bereýin diýse bar-a, aňyrsy bar on bäş günden galyp berjek şol adam. Şo bu puluň işi däl bi. Bu Allah Taalanyň bagan towfygynyň işi. Otam şo taýdan Allahyň ýolunda zähmet çekmeklik bi Allanyň ihsany. Allanyň fazly keremi. Neşebet nesibi duşmen keşebet halake tigat diýe. Duşmanyň nesibine bolýan zat däl, bu Allanyň ihsany öz dostlaryna. Şu zähmet, şu der dökmek, şu kep eşitmek, şu gürrüň eşitmek hemmesi Allanyň ihsany şi. Neşebet nesibi duşmen keşebet halake tigat Sere dustan selamet ki tu hanjar azmaý. Kim imtihan etdi? Allah teberek we teala imtihan etdi. Olam şol taýda musulman dogan şol umyt bilen ki Allah teberek we teala bizi şu dünýeden imanly äkider diýip zähmet çekmeklik gerek. Hakykatdan adamyň haçan öljegi belli däl. Ýa geçen hepde aýryldy bir jawan oglan. Hol pyçakladylar. Şul şenbede ýaňy toýdy, näme umyt, näme arzuw bilen ýaşap ýör. Sen hyýal et, haýsy bir adam şu dünýeden ölüp gitýärkä şol umyt arzuwsy kamyl bitin bolan bolsun. Biten bolsun. Her kim bir umyt bilen ýaşap gelipdir, emma nahaýatan. Umytlaryň hemmesi bitin bu dünýede bolmaýar musulman dogan, o dünýä umyt edip ýaşamaklyk gerek. Baraýly indi öz dersimize. Düýn şeýtanyň öz hudy keleme-i şeýtan, Euzu billahi sygynýan Allaha mineşşeýtanirrejim kowlan şeýtandan şu şeýtanyň özi näme şeýtan diýdigi näme? Şoň ol kowlan-a iblis ady. Şeýle dälmi? Kowlanyň ady Euzu billahi min iblisirrejim diýmäpdir ştada Allah Taala. Şol kowlan iblisden men Hudaýa sygynýan diýdirmäpdir Allah teberek we taala. Belki Euzu billahi mineşşeýtan diýipdir. Sorandyr şu iblisiň adyna Şeýtanda kale şeýtanu gelýär. Şeýtan gelýär. We öten şoňky dersimizde-de geçdi ki, şeýtan ynsanlardan-da bolýar, jynlardan-da bolýar. We Allah tebarek we taala Kuranyň hut aýatynda ki sen aýt Rabbi euzu bike min hemezati şeýatin şeýtanlaň wesweselerinden ýa Allah men saňa sygynýan. We euzu bike Rabbi ýahzurun ýa Allah şu şeýtanlaň maňa hazyr bolmaklygyndan men saňa sygynýan diýip külli şeýtanla diýipdi Allah taala. Biz fakat iblisiň gürrüňde şeýtan diýdigi näme? Kullu mutemerridin her bir serkeş ýeke, serkeş Hudaý bilen işi ýok, pygamber bilen işi ýok, din bilen işi ýok. Kullu mutemerridin minel jinni vel insi ved dewabi kulli şey. Her bir serkeş ýeke jynlardan bolsun, ynsanlardan bolsun, hatda heýwanlardan bolsun, şoňa şeýtan diýilýär. Pes wagtyke biz E'uzu billahi sygynýan Allaha mineşşeýtanirrejim diýip aýtýarda, şu her bir serkeş ýeke jynlardan bolsun, ynsanlardan bolsun, şu näde kem seň üstüňe dökülip şeýtanlar görünmez ýerden weswese etýärler, ynsanyň şeýtanlary görünip, ýok ýok filmle bilen, ýok ýok weswesele bilen, ýok ýok şöbhele bilen, ýok ýok tähditler bilen sen mara daş töweregiňi gabaýarlar, şolaryň hemmesinden Hudaýa sygynýar diýen. Pes şeýtan diýdigi, Palanyňa bolup berşi şeýtan et diýmeýärmi? Ýöne küllen din bilen işi ýok. Mutemerrit, serkeş, hiç zat bilen işi ýok musulman dogan. Onsoň şu taýdan şol sygynamyzda ýagny her bir şeýtandan biz sygynmaly Allah Taala. Fakat iblisiň özi gürrüňde, onuň özüne görä leşgerleri bar. We ynsanlardan-da şoňa näme bar? Leşgerleri bar, Hudaý saklasyn. Ondan sonra girdik alhama. Pygamber Huda aleýhissalamdan hadys bar, şu alhamy Allah teberek we taalaň özi bölüpdir şuny. Ýarty meňki, ýarty bendämiňki diýipdir. Ýagny wagty ki Kuranda gelýär, we iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib. We iza sa'alaka ibadi her wagty ki meniň bendäm menden soraýar, anni meni Allahdan, Allah taala nirde? Fe inni qarib, meni Allah ýakyn diýipdir. Osam şu Allah teberek we taala seň her kelemäňe jogap berýär. Her kefiňe jogap berýär. Hawadan ýa ýokdan aňyrdan habar gelýär musulman dogan. Osam şi alhamyň hakynda Pygamber sallam aýdypdyr, sahaby aýtýar, Ke men nä inni semi'tu Resulallahi sallallahu aleýhi we sellem ýekulu kalallahu azze we jel. Rawy aýtýar, men Pygamber Hudaý sallam eşitdim diýýär. Ki Allah Taala şeý diýip aýtýar, Kusimetis salatu beýni we beýne abdi. Alham, namaz diýdikse alham diýdik. Alham men bilen bendämiň arasynda taksim edildi diýýär. Nisfeý, nis, nisfeýn, ýarty ýarty, fe nisfuha li we nisfuha li abdi. Ýarty meňki we ýarty bendämiňki diýipdir. We li abdi ma sa'ale. Meniň bellän bendäm üçin ne? Näme? Şol, şonuň dilän zadyny Allah Taala men berjek diýipdir. O zaman näzire Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, Ikra'u yaqulu el abdu wagtyky bende aýtýar diýýär. Sure Fatihada Elhamdülillahi Rabbil alemin diýip aýtýaň-a, Allah tarapdan jogap gelýär. Hamadani abdi. Meniň bendäm meni täryp etdi diýip aýtýar. Ar-Rahmanir-Rahim diýeňde Esna alayya abdi. Meniň bendäm meni sana etdi. Türkmençilikde manalar ýakyn-ýakyn gelýär-de. Ýöne meni ýene öwdi diýip aýtdygy. Wagty ki bende aýtýar, Maliki ýawmiddin. Kyýamat günüň eýesi diýip aýdaňda, Mejjedeni abdi, meniň bendäm meni ullady diýip aýtýar diýýär. Wagty ki bende aýtýar, Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in, Ýa Allah fakat sen ybadat etýäs we fakat senden kömek isleýäs diýip aýdanda, bende aýdanda Allah tebarek aýtýar diýýär, Fehazihil aýe beýni we beýne abdi diýip aýtýar. Şu aýa men bilen bendämiň arasynda, we li abdi ma sa'ale, men bendäm üçin näme dilese-de berjek diýip aýtýar diýýär. Osam yzyndan dilenýär-de, Ihdinas siratal mustaqim, siratal lezine en'amte aleýhim, gaýril magdubi aleýhim weleddallin. Aýtdyň dämi? Ämin diýip aýtdyň. Allah tarapdan nida gelýär, Fehaula li abdi we li abdi ma sa'ale. Ýagşy edilen doga bendämden sürim we bendämiň-de Allah tebarek we taala men beren islän zadyny diýýär, berjek diýipdir diýip. Ýöne şo Hudaý Taala. bende bolmaklyk gerek. Bende bolmaklyk gerek ki Allah tarapdan maňa saňa neda gelsin, şu meň bendäm şu diýip aýt. Hadisde gelýär. Wagty Allah Taala şo bize kän nygmat beripdir, zenan beripdir, oglan-uşak beripdir, ýer beripdir, ýurt beripdir, hemme nygmat bir erik. Saglyklaň sakgasy, nygmatlaň sakgasy näme? Saglyk. Şu nygmatlaň mukabylynda bir adam Elhamdülillah diýip aýtsa diýä, eýni bila teşbih Allah Taala şu Allah Taalaň özünden bir gawrak zady öwrüp beren ýalak. Allah sana nygmat beripdir, saglyk beripdir. Ertir ukudan sen tur diýä. Aýak ýoldan çykarýar sen şu sada yzyndan, şu elhamdülillah bar da yzyndan. Taamdan sonra elhamdülillah bar. Şu Allah taala haýsy bir nygmatynyň mukabylynda elhamdülillah diýip aýtsaň, Allah taalanyň şu beren nygmatynyň mukabylynda şondan gawrak zady Hudaý taalaň özüne öwrüp beren ýalak. Ýene bir hadisde gelýär ki, wagty bir bende Allah taala her bir nygmat beripdir. Emma şu bende gelip şyň gybalynda Elhamdülillah diýse, şo nygmatlaryň hemmesinden näme, şu Elhamdülillah diýmeklik näme, şyň erzişi bar diýip. Hem çanki Maariful Kuran Mufti Şefi rahmetullahi aleý ýaňky jildi ýeke Maariful Kuranyň safeýi sedisizäsinde şuny getiripdir. Indi baraýly şol Sure-i Fatihaň öz terjimesinde. Öten agşam Elhamdülillahden geçdik. Elhamdülillah hemme taryflar Allah üçin, ol Allah eke, Rabbil alemin, älemleň Rabbi. Bir şey älem däl. Nagadar ha älem ma depede, Allah bilýär, depede näme malygyny, etekde näme malygyny, ileride näme malygyny, gaýrada näme malygyny. Müňlerçe älem wasşaşyndan bolmaklygy mümkin. Müňlerçe älem bolmaklygy mümkin. Hudaý Tagalaň özi gowulyýar. Her gaýsyny bar rahim Allah tebarek we taala aýlap. Her gaýsyny Allah tebarek we taala aýlap. Osam yzyndan näme diýýär? Ar-Rahmanir-Rahim. Bagşanda we mähriban. Maruf tefsiri terjimesi şeýle. Bagşanda Ar-Rahman, Rahmanud dunýa. Şu dünýede Allah Teala Ar-Rahman. Ýagny musulmana-da beripdi, kafire-de beripdi. Söýýänine-de berýär, söýmeýänine-de berýär. Şu dünýede Allah her kime berip dur. Ar-Rahim ýagny ahyratda fakat imanly adamlara rehmet etjek. Eger bir adam o dünýä imansyz bolup geçäse Hudaý saklasyn, şo tada şol Allah Taala o tada rehmet etjek zady ýok. Hatda sen öz dosty ki Ibrahim Halilullah bolsun. Şu Ibrahim Halilullah hakynda syrahaten hadisde gelýär, şoň dädesi Azer bolsa dünýeden imansyz geçipdir-da, şoňa-da rehmet ediljek. Fakat ýene Ybraýym aleyhisselamyň dünýede eden dogasy bar, Ve la tuhzini ýewme ýub'asun. Ýa Rabbi Allah kyýamatyň görden gopanlarynda meni yrsywa etmäwer diýen ýeri bar. Şo tada Ybraýym aleyhisselamyň atasy şo tada dädesiniň oglunyň ýanyna gelip, Oguljygym, näme diýseň men şuny aýdan etjek-dä. Oguljygym, oglum, oglum. Şonda Ybraýym aleyhisselam dolanyp aýtjak, Wah däde, men saňa aýtdym-a şony. Şol gün men saňa aýtdym. Men şu gün seň diýeniňe gulak asjak diýip aýtýar diýýär. Şonda Allah Tagala aýtjak, Ýa Rabbi Allam eden dogam, sen meni kyýamatdan ryswa etme diýip aýtdym. Şonda gözde ataňy gözde atasy nauzbillah keftar bolupdyr diýip. Otam şondan el ýagyndan tutup bar dördeklin okgajak bol jähenneme diýip. Ibrahim aleyhissalamy ryswa etmelilerden ki seň dädeň şeýle boldy, kafir geçdi diýip. Ýani Ibrahim aleyhissalamyň atasyna da Allanyň Halyly da şu bilýäň. Şoňa da rehmet ediljekkä. Onam Allah tarap bu dünýä Ar-Rahman bagşandy her kime beripdi. Söýdi söýmedi belki biraz gözüň açyp gözleseň kafirlara imanly adamlardan kärräk de beripdi. Çün bir adam Hudaý Tagalaň ýanynda erzişi bolsa tembihe erzişi bar. Sen şu wagt Hudaý saklasyn oglan uşaň içinde käsi bolýar asyl diýeniňi edenak. Bir aýtýaň, iki aýtýaň, üç aýtýaň, ahyr bir Ýenjik görýäň, sögüp görýäň, ahyr tur ugra ýok bol, näme etseň şony et diýýäň. Bir adamda Hudaý Tagalaň ýanynda erzişden gaçsa, bar näme etseň ediber, şoňa diýeni ber diýýär. Umuman şeýle. Emma bir adam Hudaý Tagalaň erzişi bolsa, nagadar erzişiň galdygyça, şo bolup ýörşüňden tutýarlar, perişany getirýärler, narahaty getirýärler. Gawurýanyň tembiýe etýärsiň-da. Gawarmaýanyňa, aý näme etse şony etsin diýen ýalak. Onam Allah tebarek we taala şu dünýede Ar-Rahman, ýagny bagşanda her kime, ýöne Ar-Rahim ahyretde näme? Fagada fagat imanly geçen adamlara, şolara Allah taala bar näme boljak? Mähriban boljak. Imansyz adamlara bi hiç onman erfagy boljak ýa Hudaý saklasyn. Elbetde iman bolsa, ba tamamy günahkary, eger imanly geçip bolsa, Ol onda jüdägäne jähennemde ýana-ýana, bişe-bişe, inşallah bir gün çykar. Ýöne imanly gitmede gürrüň bar ýöne. Hem ulamalar aýtýar-da şony. Imam Rabbani rahmetullahi aleyh men öz kitabynda okydym. Günahany kebiräň nuhusaçy diýýär. Günahany kebiräň nuhusaçy ahyrda iman selp bolýar adamdan. Günah kebire diýenleri Allaň etme diýen zatlary başyna edip gezip ýer. Onsoň Hudaý ta şondan narza-da. Şo narzalyk ahyrda şoň narzalygyna sebäp bolýar diýýär. Oň şo taýdan bar-a. şu ýany günahany kebire ýaşaýyşda bolsa şulary bilkul terk etmek gerek musulman dogan. Yzyndan näme diýýäs? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hemme taryflar Allah üçin, ol Allah ýeke, älemleň Rabbi. Ar-Rahmanir-Rahim, bagşandaw mähriban. Maliki ýewmiddin, kyýamat günüň eýesi. Şu wagtda hemme zadyň eýesi şol. Ýöne bu wagt aryýet beripdir, amanat beripdir. We şu amanatyň gybalynda-da näme işleseň, şuň azajygyny her beregiňde on barabar berjek diýipdir. Kyýamatda-da şoňa binahaýat Allah tebarek we taala hem dünýäni berjek, hem ahyretini berjek. Kyýamatyň eýesi, şu dünýäň-de eýesi şol. Ýöne zahyran bu taýda meň öýüm, meň motorym, meň maşynym, meň dükanym bir maliketi görünýär, halyňky haýgat gözüňi açyp gözleseň, eýni uky şi. Bilýäňmi, bir näçe gün beripdir, nälekin musulman dogan näme üçin alyp galjak. Hop, baraýly indi. Iýýäke na'budu, şuny şu form terjime etmeli. Iýýäke na'budu, has sen ybadat etýäs, fagada fagat sen ybadat etýäs, we iýýäke nesta'in, fagada fagat senden kömek isleýäs. Aslynda şu jümle na'buduke we nesta'inuke mişdik. Sen ybadat etýäs we senden kömek isleýäs. Ybadat etýäs seni, başda dogrudan şeýle bolýar. Na'buduke, ybadat etýäs seni We nestainuke, kömek isleýäs senden diýdigim bolýar. Emma şuny arabi taýdan mef'ulyny takdim edip, şuň beýlesini beýläge öwrüpdirler. Fagada-fagat seni ybadat etýäs we fagada-fagat senden kömek isleýäs diýip aýtdygymyz şu musulmandyr. Onsoň şu taýda yslamda ybadat diýdigi, ybadat diýdigi näme? Nahaýatan bir azzu, izhar azz bilen birine itaat etmeklige diýilýär. Şo nahaýata täzim-u muhabbet edip, bir adama aňrybaş sylag-hormat etmeklik ki, nauzubilla we alahim, şoň aýdandan çykmasynlyk ebet, şuňa näme diýilýär? Ybadat diýilýär. Eger bendä gerek galsa, nauzubilla, bendäň ybadaty bolup düşýär. Haýgatynda bolmaly zat şeýle bir itaat-u kime bolmaly? Kim şu muhabbet? Allah tebarek we taala bolmaly. Onsoň iýýäke na'budu, ýa Allah fakat-da fakat sen ybadat etýäs, şol la ilahe illallah şi. Allahdan başga biz laýyga ybadat bilmeýäs. We iýýäke nestaîn, ýa Allah fakat-da fakat biz kimden kömek isleýäs? Senden kömek isleýäs diýip aýtsaňyz. Indi öten agşam ýa geçen jeleselerde ybadatyň üstünde gürrüň bolýar daşda-da. Mufti Şefi rahmetullahi aleýh şi iýýäke na'buduny açyklapdyr. Ýöne wagty ki biz Allany ybadat edýäs diýip aýtýas. Allah tebarek we Kuranda U'budu rabbakum öz Hudaýyňyzy ybadat ediň diýýär-de. Şu U'budu rabbakum öz Hudaýyňyzyň ybadat ediň diýip aýtdygy Safeý sady şästi panje Marful Kuranda şuny getiripdir. Öz Hudaýyňyzy ybadat ediň diýip aýtdygy bila nisbet eger tarap kafir bolsa halkperestiden, butperestiden el çek. Gel yslamy kabul et diýip aýtdygy diýýär. Nädip tarap mukabylyňa sen Hudaýa ybadat et diýeňde, şol eger tarap kafir bolsa, onda sen butperestiden, halkperestiden el çek, Allana ybadat et diýip aýtdygy diýýär. Ýa bela nisbet eger tarap munafyk bolsa, zahyra musulman gelip diýýär, ýürekden yslama inkary bar, şoňa wagt diýýär sen Hudaýyň ybadat et diýip aýdylanda, Allaň ybadat et diýip aýdylanda, ýagny nifakdan, doruýdan, doganegiden el çek, Allaga muhlis bol diýip aýtdygy diýýär. Bir adam indi günäkärçilik edip gelip diýýär. Haýsy bir günä? Ferden sigar çekip gezip ýaly. Tirýek çekip gezip ýaly. Eý, Hudaýa ybadat et diýse şoňa, ýagny sen şi günäkärçilikden el çek diýip aýtdy. Biz Allanyň ybadaty, wagty Allany ybadat et diýip aýdylanda kafira bolsa iman getirme bolýar. Munafyk bolsa Hudaý saklasyn bila nisbet yhlas getirme bolýar. We çyndan ýürekden Hudaý diýip gezip ýa. Ýöne zäf iman derekli haýsy bir günäkärçilik edip gezip ýa, şoňa näme diýdi bolýar? Muhlys bol, günäkärçilikden el çek diýip aýtdy diýdi bolýar. Onsoň şu taýda musulman dogan biz hemme zendigimizde Allah teberek we taalanyň ybadatyny etmeklik gerek. Külli zendigide hak Hazreti Ali razyýallahu anh aýdan kemini aýdaýyn, töküleýli gürrüňi. Hazreti Ali razyýallahu anhu'a bir ýehudi diýipdir, Hudaý Taala şu öz Hudaýyňyza Siz näçe saat ybadat etýärsiňiz? Onda biz 24 saat ybadatda diýdi. Näme ybadat? Iýmeli-dä, içmeli-dä, ýatmaly-däm, turmaly-däm, zenan oglanşak, aňry, bäri. Şonuň hemmesini etýäs, emma pygamberiň tertibinde etýäs. Şerigat şeý diýipdir diýip etýäs. Şunuň hemmesi bize näme bolýar diýdi? Ybadat bolýar. Pes onda musulman dogan bolmaly ýagdaý şu. La ilaha illallah dämi? Allahdan başga laýyk ybadat bilmeýäs dämi? Hemme tertibi zindigimizde 24 sagatda şol öz Hudaýymyzyň aýdanyny Pygamberimiziň tertibine raýat etsek, şu bolýar hakykat la ilaha illallah, hakykat Hudaý Taalany bendigi etdigimiz şi. Emma ýok, haýsy bir ýerde zäfi iman derekli günäkärçilige mubtala bolsak, onda şolardan mana hem istigfar edip toba etmeklik gerek, ta ki biz la ilaha illallahyň üstünde. Dogry sadagat bilen duranlygymyz sabyt bolsun. Inşallah galan gürrüň erte agşam inşallah Ahmatjan gürrüň berer. Molla Ahmat. Ohm ondan sonra da şu öňki tertibimizden inşallah taala şol öwürip gideris. Allah temizlemini kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.